Bu wakadan soňra İsa şäherleri we obalara aýlanyp Hudaýyň şalygy baradaky hoş habary wagt etmäge başlady. 12 şägirdi hem onuň ýanyndaty. Şeýle hem erbet ruhlardan we kesellerden halas olan birnäçe aýallar, içinden 7 arwakjyn çykan Magdalary Meryem hemde Herodyň öýünü dolandyrýan Huzanyň aýaly Ýowanna, Suzanna, başga da bir topar aýallar İsa'nyň ýanyndaty. Bu aýallar öz emläkleri bilen olara kömek edýärdiler. Uly bir mähelle üýşüp ähli şäherlerden adamlar İsa'nyň ýanyna geldi. Şonu İsa olara şu tymsaly gürrüň berdi. Bir daýhan ekin ekmäge çykýar. Ekip ýörke tohumlaryň bir näçesi ýoluň üstüne düşüp aýak astyny depelenýär we guşlar gelip onu çokýarlar. Bir näçe tohum daşly ýere düşýär. Olar göweren badyna susuzlukdan gurap gidýärler. Bir näçesi tikenligiň arasyna düşýär. Tohum bilen göweren tikenler olary basýar. Bir näçesi de gowy topraga düşýär. Olar göwerip çykyp her biri 100 esse hasyl berýär. Bulary gürrüň berenden soň İsa, "Eşitmäge gulagy bar adam eşitsin" diýip gygyrdy. Şägirdler ondan, "Bu tymsalyň manysy näme?" diýip soradylar. Ol şeýle diýdi: "Hudaýyň şalygynyň sırlaryny düşünme ukyby size berildi. Emma başgalar seredip görmesinler, eşidip düşünmesinler" diýip olara tymsallar arkaly aýdylýar. Tymsalyň manysy şeýle: Tohum Hudaýyň sözüdür. Ýoluň üstüne düşen däneler sözü eşidýän adamlardyr. Emma şeytan gelip iman getirmesinler, halas bolmasınlar diýip olaryň kalbyndan sözü sogrup alýar. Daşly ýere düşenler bolsa sözü eşidenlerine şatlyk bilen kabul edýän adamlardyr. Ýöne olarda kök ýokdur. Olar az wagtlaýyn iman edip, syna wagty imandan dänýärler. Tikenekliň arasyna düşenler bolsa sözü eşidýänlerdir. Emma durmuşyň aladalary, baýlyklary, keypi sapasy olary barha bogyar. Olar hasyl bermeýärler. Gowy topraga düşenler bolsa sözü eşidip, onu ýagşy hem päk ýürekde saklaýanlardyr. Olar çydamlylyk bilen miwe berýändirler. Hiç kim çyrany ýakyp, onuň üstüni gap bilen örtýänler. Ya da onu çarpayanyň aşagyna goýýanlar. Gaýtam, içeri girenler ışığı görür ýaly, onu çıradanyň üstüne goýýanlar. Elbette, üstü açılmajak gizlin zat, bilinmejek, mese mälim bolmajak ýaşyryn zat ýokdur. Şonuň üçin hem nähili dileýändiňizde ünüs berin. Kimde bar bolsa, oňa ýene berler. Ýöne kimde ýok bolsa, özüniňki hasap edýän zady hem elinden alynar. İsa'nyň ejesi bilen inileri onu görmäge geldiler. Emma üýşen mähelleden ýaňa onuň ýanyna girip bilmediler. Oňa, "Ejeň bilen doganlaryň seni görmek üçin daşarda garaşyp durlar" diýip habar berdiler. Emma İsa, "Meniň ejem, doganlarym Hudaýyň sözüni dinläp onu berja edýänlerdir" diýip jogap berdi.